2 yıl mundan öň azatlıktan mahrum edilen türkmen aktivisti Allamrat Körhanowa ketilen iş ençimil odal bolup geçen konfliktlere esaslanıpdyr. Gararsız Türkmen News neşriniň habaryna görä, el yeterli bolan suwdyň karary 2021-nji ýylda 4 ýyl azatlıktan mahrum edilen aktiviste garşy gozgalan işiň toslanyp tapylanlygyny tasdikleýär. Körhanow jenaýat işiň gozgalmagyndan 7 ýyl öň bolanlygy aýdylýan ýakalaşyk sebäpli suwda çekilipdir diýip Türkmen News neşri 6-njy iýunda habar berdi. Bellemeli ýeri pida bolan adam konfliktiň jekmejekliklerini ýadynda hem saklamayar we göwnüne degileni üçin biri ýan bagyşlaýar. Aktivistiň edenligi aýdylýan ýene bir jenaýaty Türkmenistanyň gizlen gulluklar tarapyndan eslenilmeýän adamlar babatynda köp ulanylýan Jenaýat kodeksiniň hilegärlik maddasy diýilip maglumaty bellenýär. 1973-nji ýylda doglan Ahal vilayatynyň ýaşaýjysy Allamrat Körhanowyň Türkmenistanyň Jenaýat kodeksiniň 108-nji maddasyna laýyklykda adamyň saglygyna bir kasleýin orta derejeli ziyan yetirmekde aýyplanyp 4 ýyl azatlykdan mahrum edilenligi habar berilipdi. Mundan öň adam hukuklaryny goraýjylar aktivistiň debete opozisiýa hereketine video iýerenligi üçin onuň garşysyna iş gozgalanlygyny habar beripdi. Türkmen Newsyň häzirki maglumatyna görä redaksiýanyň eline düşen suwdyň hökmi Allamrat Körhanowyň garşysyna gozgalan işiň galypdygyny ýene bir gezek tasdikleýär. Habara görä Mara vilayatynyň Garawum etrap gaziýetiniň çykaran kararynda 2014-nji ýylyň awgust aýynyň başynda Körhanowyň dogduk ýeri Garawum etrawynyň Erez owasynda dosty Tagan Goturowdan 60 manat mukdarda beren karzyny üzmegi talap edenligi aýdylýar. Goturow mal bakmak üçin özüne berilmeli 100 manat alan soň puly berjekdigini aýdypdyr. Bu Körhanowyň gaharyny getirip ol bergidary urupdyr. Derňewiň çykaran netijesinde Goturowyň şikes alanlygy aýdylýar. İş materiallaryna görä Körhanow yaralanan dostuny öz öýüne getirip ejesinden Goturowa kömek bermegini haýyş edipdir. Ejesiniň suwtda aýtmagyna görä Tagan özüniň ýykylanlygyny aýdypdyr. Zenan oglunyň ýakalaşygy barada diňe 2021-nji ýylda geçirilen derňe wagtynda bilip galypdyr. Goturow şonda lukmanlara da polisiýada ýüz tutmandyr. Türkmen News 2021-nji ýylyň ýulunda, ýagny wakadan 7 ýyl soň suwt medisina barlygy geçirilip, Goturowyň süňgünde biten döwük ýyzlarynyň bardygyny anyklandygyna önse çeker we şol wakanyň bir gün jenaýat işi üçin esas bolup biljekdigini hiç kimin göz öňüne getirmänligini we Goturowyň suwtda Allamrat Körhanowy birem bagyşlanlygyny aýdanlygyny belleýär. Türkmenistanda özara dawalar bilen bagly ýagdaýlar häkimetleriň halamaýan raýatlary jenaýat jogapkärçiligine çekmek üçin köp ulanylýar. Häkimetleriň esasy saklanýan raýatlaryň tutsaglygyny kanunlaşdyrmak üçin köp ulanýan aýplamalaryň ýene biri Jenaýat kodeksiniň galyplyk baradaky maddasy. Türkmen News neşriniň çap eden habarynda Körhanowa galyplyk barada bildiren aýplama boýunça hem käbir maglumatlar berilýär. 2020-nji ýylyň ýanwar aýynyň başynda B. Yaz Muhammedow atly Zenanyň Körhanowyň ýanyna baryp pul gazanmak üçin Türkiýe gitmek isleýänligini aýdyp, Körhanowyň kömek edip biljek bir tanyşynyň hyzmaty üçin 14 000 manat beripdir ýöne syýahat başa barmandyr. Zenan Körhanowdan puly ýygyna gaýtaryp bermek isläpdir ýöne ol oňa bary ýogy 2000-den gowrak manaty gaýtaryp beripdir. Şonda Zenanyň Körhanowyň üstünden arda ýazanlygy onuň garyndaşlarynyň soň pulun galan mukdaryny Zenana gaýdyp berenligi aýdylýar. Gararsız neşir Türkmen News Allamrat Körhanowa garşy jenaýat işiniň Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrligi tarapyndan amala aşyrylanlygyny öňe sürýär. Türkmen aktivistleri 2021-nji ýyldan bäri güýçli batyşa sebäp bolýarlar. Soňky ýyllarda Türkiýede we Ortaýatda birnäçe türkmen aktivisti direksiz ýetdi. Käbirleriň zor bilen Türkmenistana kidilenligi we tutsaglykda saklanýanlygy belli boldy. Adam hukuklaryny goraýjy guramalar türkmen aktivistleriniň ýydarlanmagy we ýitirim edilmegi bilen baglylykda alada bildirýärler. Tüm saýlaryny ila tarasyny elektrik energiýasine bolan talabyň ýokarlanmagy bilen Lewap welaýatynyň Gurilatly etraplaryna ýygyderli tok kesilýär. Yerli ýaşaýjylar öz ýaşaýan sebäplerini elektrik geçirjileriniň hatardan çökýanyny aýdyp olaryň täzelenilmegini soraýarlar. Energiýa bökdönşlükleri ilatyň günnelik durmuşyna oňaýsyz täsir edýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary Günnäger welaýatynyň sebit merkezinde şeýlede Çärjöw, Däne we Saýat ýaly birnäçe etrapda hususan maý aýynyň 2-nji ýarmyndan bäri hasy ýygjamlaşan elektrik kesilmeleri barada habar berýärler. Säheriň 1970-nji ýyllarda gurulan köp gatly jaýlarynda yssyk howa şertlerinde her hepde tas 2-3 gezek elektrik üçinçiligi kesilýär. Iýun aýynda tas her günde diýen ýaly tok kesilýär. Biz her gezek üçinçilik merkezine jaň edýär. Ýöne telefon jaňlaryna jogap bermeýärler.
telefonlar zanit görkezýär. Diýip Türkmenabad şäheriniň 3-nji kwartalynyň bir ýaşaýjysy aýdýar. Şäheriň elektrik üpçünçilik karhanasynyň işgärleri bu kwartaldaky elektrik geçirji ulgamlaryň könelendigini, olaryň häzirki zaman ölüňlere gabat gelmeýändigini aýdýarlar. 3-nji kwartalyň beýleki bir ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçaty bilen gurrundaşykdy. Maý aýyna ýagan ýagyşlardan öň bu sebäpde elektrik geçirjilerini täzirlemek boýunça taýýarlyk işleriniň geçirilendigini aýdýar. Şonda jaýlaryň öňündäki ýerleri gazyp elektrik geçirjilerini çalışmak boýunça taýýarlyk işlerini alyp bardylar. Ýöne meseleni çözmäge derek ýollary gazyp adamlaryň hereketini bökdüdiler. Diýip şäher ýaşaýjysy gurrun berýär. Vilayet merkeziniň beýleki sebäplerine hem elektrik energiýasynyň öpçünçiligine bökdünşlükler dörýär. Bahar etrapçatynyň bir ýaşaýjysy 20 ýaşly bir gyýdy maşgala özüniň pensioner mamatyna ýydyk edýändigini, bu ýydygyly elektrik kesirmeleriniň özleriniň günnelik durmuşyna yaramaz täsir edýändigini gurrun berýär. Meniň mamamda ýokary derejeli hipertoniýa bar we bir gezek ýürek infarktyny geçirdi. Ol otogda gije gündüz kondisioneri işledilmedik ýagdaýynda gaty erbet bolýar. Demi gysyp derläp başlaýar. Elektrik üpçünçiligi kesilmedik halatynda hem biz kondisionerlere aýratyn stabilizatorlary çatdyk. Şeýle stabilizatorlaryň bahasy 6000 manat. Durnuksuz elektrik üpçünçiligi zerarly elektron enjamlar sandan çykýar. Men 20 ýaşymda ýöne men özümi bilelim bäri tok problemasy her ýylda adamlary injaliksiz edýär. Diýip ýaşy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenabad şäheriniň elektrik üpçünçilik karhanasynyň bir işgäri şäheriň elektrik ulgamlarynyň maddi binýadynyň pes bolanyny aýdýar. Bu energiýa karhanalaryna ýol berilýän korrupsiýa ogurlyk hadisalarynyň kadaly üpçünçilige yaramaz täsir ýetirýändigini aýdýar. Başlyklar merkeze hasabat berenlerinde ähli zat gülýäli diýip hasabat berýärler. Az miktarda iberilýän maddi üpçünçiligi hem ogurlaýarlar. Edarlarda ýokary hünärli elektrik işgärleri hem ýetmezçilik edýär. Biz ähli zady ýetişip bilemizok. Adamlar köpçüliklerin arşikayet bildirenlerinde bolsa, başlyklar ähli gahar gazaby bize gönükdirýärler. Halis ýadatdylar. Diýip bir elektrik üpçünçilik karhanasynyň işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenabad şäheriniň 3-nji kwartalyna bir näçe köp gatly jaýyň ýaşaýjylary bilelerşip 2023-nji ýylda ýygyderli elektrik kesilmeleri boýunça şäher häkimligine arda ýazypdyrlar. Yerli ýaşaýjylar öz hatlarynyň resmiler tarapyndan kabul edilendigini, emma henideçini bu meseleniň aradan aýrylmaýanyny aýdýarlar. Ýygyderli elektrik kesilmeleri barada habarlar ýurduň beýleki bir sebäpine Demirgazyk Daşowut vilayatyna täze elektroenergetika deskalarynyň işe girdilýän pursatlaryna gabat gelýär. Döwlet mediýasy 5-nji ýylda Daşowut Balkan asma elektrik geçirjisiniň açylyp täze elektrik beketleriniň ulanylmagy berilendigini habar berdi. Liva Polatynyň çärjek etrawyny 2021-nji ýylyň sentýabrynda döwlet elektrik stansiýasynyň çägine täze gaz turbinaly elektrik bekedi işe girdildi. Türkmen medeniýet şonu bu deskanyň içerki sarp edijileriň elektrik öpçünçiligini kanagatlandyryp Özbegistana, Kyrgyzstana we Awganystana eksport edilýän elektrik energiýasynyň möçberlerini artdyrmagy hem mümkinçilik döretjekdigini aýtdy. Şeýle 2016-njy ýylda welaýatyň öňkü döwlet etrawynyň çägine kuwaty 254 megawatt bolan Watan elektrik bekedi açyldy. Türkmenistanyň hökümeti 2018-2024-nji ýyllarda durmuşlyk taýdan ösdürmek maksatnamasynyň çäklerini bu döwürde ýurduň çägine öndürilýän elektrik energiýasynyň umumy möçberini 33 milliard kilowatt sagada ýetirmegi gödeňinden tutupdy. Muňa Ramazan Türkmenabad şäherine pensioner mamatyny ýydyk edýän 20 ýaşly gyz şäheriň 3-nji kwartalynyň ýaşaýjylary we beýlekiler ýygyderli gaýtalanýan elektrik kesilmelerinden ejir çekýärler. Azatlyk radiosy bu ýagdaýlar boýunça Liva Polatynyň elektrik öpçünçilik karhanalaryndan tesbir alyp bilmeýär. Lebap vilayatynyň Türkmenabad şäherinde pensionerleriň we maýyplaryň oňlorçasy maýa üçin pensiýa we döwlet kömek pullaryny alyp bilmedi. Muňa olaryň özleriniň dirdigini her 3 aýdan bir gezek subut etmek baradaky talaby ýerine ýetirip bilmezligi sebäp boldy. Lebaplaryň ençemesi bu talabyň garry we näçe adamlary kösemekden başga zat däldigini aýdyp näýilelik bildirýär. Men soňky 3 aýda pensiýa bölümine baryp özümiň dirdigimi subut edip bilmedim. Ýagny bellige durmagy başarmadym. Şol sebäpli maý aýy üçin pensiýamy bermediler. Pensiýa bölüminiň işgärleri indiki aý üstüne goşup bererler diýdiler.
Dip Türkmenabatly pensioner anonim şertde Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysyna gürrüň berdi. Türkmenistanyň ilaty durmuşdaýdan goramak hakynda kodeksini tasdiklamak we güýje girizmek hakyndaky kanunynyň 8-nji maddasynyň 3-nji bendinde pensiýalary ýa-da döwlet kömek pullaryny alýanlar her 6 aýdan bir gezek Türkmenistanyň pensiýa gaznasynyň degişli ýerli edarasynda bellenilmäge borçludur diýilýär. Ýöne Lewawyň pensiýa bölüminiň resmileri 2022-nji ýylyň ýanwar aýyndan bäri pensionerlerden we maýyplardan özlerini her 3 aýdan bir gezek bellige aldyrmagy talap edýärler. Talaba laýyklykda olardan pensiýa bölümine barmak we bu ýerde özleriniň diridigini tasdiklatmak hökmany bolup, muny berjaý etmedik pensionerlere we maýyplara soňky aý üçin pensiýa we kömek pulu berilmeýär. Şu aýyň başynda şeýle ýagdaý bilen ýüzbeýiz bolan lewaply pensionerleriň we maýyplaryň ençemesi şeýle-de olaryň howsarlary kanuny laýyklykda 6 aýdan bir gezek bellige durmalydygyny aýdyp, pensiýa bölüminiň resmilerine nägilelik bildirdiler. Belki adam ýok olandyr. Howsarlar bolsa hedil edip hökümetiň puluny iýip ýatýarlar. Şol sebäpli her 3 aýdan bir gezek bellige durmaly diýip Türkmenabat pensiýa bölüminiň resmisi nägilelik bildiren maýyplaryň howsarlaryna aýtdy diýip Lewaply pensioner şaýat bolan ýagdaýlaryny anonim şertde habarçymyza gürrüň berdi. Pensionerler we maýyplar şeýle-de olaryň howsarlary bu barada vilayet resmilerine edýän şikaýetleriniň hem oňy netije bermeýändigini aýdyp, talabyň garry we näse adamlary juda köseýändigini belleýärler. Birinji we ikinji derejeli maýyplygy bolan we gartasan pensionerleriň diridigini subut etmek üçin köplenç olaryň howsarlary ähli isini goýup, olary pensiýa bölümine alyp gidýärler. Mysal üçin, men her 3 aýdan bir gezek bir gün isten ruhsat alyp atamy pensiýa bölümine gidýärin. Onuň üçin hem başlygyma 20 manat para bermeli bolýaryn. Bu talap meni we garry atamy küsemekden başga zat däl. Dip şäheriň 3 punkt etrapçasynyň bir ýaşaýjysy anonim şertde gürrüň berdi. Üstesine de ol pensiýa bölüminde adamlaryň nobatlarynyň juda uludygyny, käte basawaslyklaryň ýüze çykýandygyny hem ünsü çekip, howanyň temperaturasynyň gündizlerine 40 gradusa çenli ýetýän şu günlerinde garry adamlaryň we maýyplaryň saglygynyň yaramazlaşmagy bilen bagly ýagdaýlaryň hem bolýandygyny belleýär. Pensiýa bölüminiň binasy Sowet döwründe gurulan, onda 40 ýyldan gowrak wagt bäri düýple awatlaýyş işleri geçirilmedik. İçinde kondisioner hem ýok. Binanyň içinde howa ören dymyk diýip şäheriň 10 ýyllyk etrapçasynyň bir ýaşaýjysy aýtdy. Azatlyk bu ýagdaýlar barada Sowetiň pensiýa gaznasyndan tesbir alyp bilmedi. Ýöne gaznada işleýän texniki işärleriň bir näçesiniň anonim şertde habarçymyza aýtmagyna görä, her 3 aýdan bir gezek bellige aldyrmak talaby edaranyň käbir resmileriniň bir kanun goşmaça gadan çetmek üçin güýje girdilendir. Bellige alýanlar bilen araňy sazlaýarsyň. Olaryň taksi pulunu töleýärsiň. Şondan soň olaryň özleri her gezek öýüňe gelip bellige alýarlar. Munyň üçin her gezek olaryň jübüsine 100 manat soksoň ýeterlik. Bu ýerde esasan gurpsuz maşgalalar ejir çekýär diýip bir texniki işgär aýtdy. Dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hasaplanylýan Türkmenistanyň media serişdeleri bu aýdylanlar barada mesele gozamaýar.